Es-sivaku mataratul lil fem ve merzatul lirrab. Bu hadisin rawisine meştin Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha. Bu hadisin ravisi olsa Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha. Peygamberimizin küçük ayarları. Peygamber aleyhisselam Hazreti Ayşe inemiz gıydalandı, başka ayarlarının bir yuvalantılar. Hazreti Ayşe inemizden 2110 hadis rivayet bulun ekin. Bilen Hazreti Ayşe inemizden 2110 hadis. 2110 hadis rivayet edin ekin. Peygamber aleyhisselam aydantılar. Sizler dininizin yarını mana şul kızılcıktan ahsedin dediler. Hazreti Ayşe inemizin şerafatına Peygamberimiz işaret ettiler. Şu cəhətlə Hazreti Ayşe inemiz muhaddisati, mufassirati Peygamberimizin pak-u pakide dillerinden çıkan hadislerden 2110 hadis ümmete yetiren şahsiyet. Ondan sonra Kur'an-ı Azimüşşan'ı tefsir eden şahsiyet. Yani ortada perde koyulan te perden anırsından sahabalar Hazreti Ayşe inemizden hadis rivayet edip hadis eşlik diyorlar. Şu cəhətindən Peygamberimizden 2110 hadisi ki Hazreti Ayşe inemizde eşitipti ümmeti yetirdiler. Hazreti Ayşe inemiz rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetler Es-sivaku mataratul lil femme ve merdatun lirrab. Mesvak pak etiyondur ağzı ve hoş etiyondur Hudayı. Mesvak urmaklığın özünde, taret eden pillasında mesvak urmak. Bunun özünde köp faydalar var eken. Peygamber Hudayetler Es-sivaku mataratul lil femme. Mesvak ağzı pak etiyondur ve merdatun lirrab. Hudayı Rabbi razı etiyondur. Şerde bilen mesvagın özünde ulamalar ettir 77 fazilet var diptir. Fayda var. Edna faydası insan ölecek bilen eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah'ın yadı salıyor. Yine mesvagın özünde köp faydalar zikrettirler. Birinci faydası mesvagın oluşur ki insanın tamamı derdine, ölümden başka tamamı dertlere şifa diptir mesvak urunmak. Tarat eden pilla mesvak unusun ölümden başka hemme marazlara, ketellere şifa olur. Bir. İkinci faydası mesvakın yüreğine kuvvet ediyor diptir. Yüreğe takviyet veriyor diptir. Üçüncü faydası mideni kuvvet ediyor diptir. Mesvak urunmak. Dördüncü faydasında ettirle gözün görülcün tizliyor. Beşinci faydasında insanın hafızası, zihni kavi oluyor diptir. Bir adam halleki zihnim kavi olsun deyse tarat eden de mesvak urunsun. Altıncı faydasında ettirler. Filsurat köpürden tiz yürüyüp etmekliğine bahis oluyor diptir. Yedinci faydasında ettirler. Bir adam ölecek pillasında tezkir-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah'ın yadı salıyor diptir. Yedilenci fayda. Bundan başladım köp faydalarını zikrettir ulema ikramlar. Şu cəhətlə Hazreti Ayşe'miz başka bir hadiste etdi. Peygamberimiz üye gelen pilla kaydı halatta geliyordular. Uykudan turan pilla näme iş etdiyordular. Hazreti Ayşe'mizden Peygamberimizin halatını sahabeler soranda Peygamberimizin halatını aytıp verdiler Hazreti Ayşe'miz. Peygamberimiz uykudan turan yani mesvak uruyotdular. Her vaqt üye dahil olan yani hem mesvak uruyotdular deydi Hazreti Ayşe'miz. Namazda tarat eden pillaki Peygamber aleyhisselam mesvak urunuyotdular, istimal etiyotdular. Uykudan turan yani mesvak istimal ediyorkenler. Üye giren yani ellerinde mesvak istimal et giriyorken. Şu cəhətdə mesvakın özünde köp faydalar var eken. Yine hem Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem vefat edecek halatlarında, kesel halatlarında de Hazreti Ayşe inemiz Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemin yanında tıla. Şu vaqt Abdullah bin Zübeyir bardılar. Abdullah bin Zübeyir Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın ekesinin kızı oluyordu. Hazreti Esma Ebu Bakır Sıddık'ın kette kıyıttı, küçük kıyılar Hazreti Ayşe. Sözcükten Abdullah bin Zübeyir Hazreti Ayşe inemin ekesinin kızı oluyordu. Sözcükten öz mehremi oluyor. Peygamber aleyhisselamın yanına dahil oldular. Peygamber aleyhisselam halatları köp ustayan zamanı dünyadan gidip barayan halatlarında te Abdullah bin Zübeyir Peygamberimizin yanına bardılar ellerinde mesvak urunuyordu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için işaretle mesvaka işaretler. Hazreti Ayşe'miz etti Abdullah bin Zübeyir'in elinden alıp Peygamberimize verdim dediler mesvaka. Peygamber aleyhisselam
diýişi bile süýkak gördüler diýişlerine. Agızlary höle edip bilmedi meswagy. Soň ben elime berdi sen meswagy ýumşat diýip. Soň men meswagy ýumşatdym diýip agzymda diýip. Soň ýuwjak boldum diýip Peýgamberimiz işaret etdi de ýuma. Ahir demde dünýäden gidip barýan halatymda sen agzyň höle men agzym hölünde. Agzymda diýdi derman bolsun diýdi ey Aýşa. Şo jagatda Hazrat Aýşa inemiz şonça Peýgamberimiz muhabbet etdiýärken meswagy agzymda çiğnäp höle edip soň ýuwjak bolsam diýe aýtdy diýe. Ýok ýuma. Ahirin halatda dünýäden gidip barýan halatda sen agzyň luaby höle men agzymda karar alsyn ey Aýşa diýdi. Peýgamberimiz dünýäden gidip barýan halatynda hem şu meswaga kança iştiyagy, şowqu, alakasy bar eken. Şo jahatyndan täret eden pillasynda bul meswaga amaly etmeli. Eswaku matharatul lil fam we mardatun lir rabb. Meswak agzy pak etýändir, Hudaýy hoş etýändir. Şeýerdinde başgadan bir iki sanak wakia işdim. Bir taşıl sünnetleriň özünde kämiýaplyk bar. Sünnette kämiýaplyk bar. Meswak bir garşyanjak çöp. Göze gollan pilasynda bir başamayanjak iýini, bir garşyan çöp. Mun täret eden pilan agzyna süýkap täret etmek. Emma munyň göze görünip durany bir çöpdene. Emma lekin munyň özünde beşimar hikmetler, paýdalar munda derjeken. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyh. Abdullah ibn Mübarek İmamul Muhaddisin ýat bolýar. Hazrat Resulullah İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin şagirdi haslary bolýar. Bular ömrüne 3 taksim etýär ekenler. 4 aýyny bolsa, her ýylyň özüne 3 taksim etýär eken. 4 aý bolsa bular tijaret etýär eken, karbar etýär eken. 4 aýym bolsa ders we tedrise masruf bolýar eken, ders etýär eken, ders okutýar. 4 aýym jihad fiýsabilillah Hudaýyň ýolunda jihad etýär eken. Bir ýylyň özüne 3 taksim etýär ekenler. 4 aý tijaret, 4 aý ders tedris, 4 aý Hudaýyň ýolunda jihad. Ol 4 aýdyky Abdullah ibn Mübarek sahip jihada meşguldular. Bular yaranları bilen bir kafirlerin kalasyny muhasara etdiler. Hiç kala bulara agyr geldi, hiç bir alyp bilmediler kalany. Kalany alyp bilmediler. Gaty bulara agyr degdi. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyh bir gün günerten wagt uhladylar. Hemişe perişandylar. Hiç kala aldyran ýok. Soň günerten uhladylar, düşünde Peýgamber aleyhissalamy ziyaretine sebep boldy. Peýgamber aleyhissalam aýtdy: "Ey Abdullah ibn Mübarek, näme perişan sen? Gaty bir perişan görünýärsiň." Abdullah ibn Mübarek sahabatlar: "Ya Resulullah, bizler şol kalany muhasara edip otyrs. Kança gün bäri bul aldyran ýok. Aşo jahatyndan biz perişan." Peýgamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Ey Abdullah ibn Mübarek, özüň we yaranlaryna emret, täret eden pillasynda meswak istimal etsin" diýdiler. Her wagty kesoň Abdullah ibn Mübarek sahip uqsundan turdular, begen turdular. Soň yaranlaryna aýtdylar: "Hemme kim täret eden pillasynda meswak istimal etsin" diýdiler. Peşin namazy hemmeňiz täret eden pillaňyz ba meswak urunup täret edin diýdiler. Soň Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyh yaranlary, müjahidinler täret eden pillan meswak istimal etdiler. Soň o kafirler kalaň tepesinden görüp tutdyr. Buların yüreklerine bir heybet geldiler. Soň bular pese gidip emirinen barıp meşgul etdiler. Ertirki adamlar dal hemmesi uğurlupdyr dedi. Adam hor adamlar gelipdir. Dinde tutsa iýeýän diýişlerini çarklap otyrylar dedi. Şundan bir ýoly gurşaldy dedi. Soň bular bir kasy uzatdy diýer. Sizler mal hallýarsyňyzmy, jan hallýarsyňyz? Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyh bizler can almak üçin gelemiz ýok, mal almak üçin fakat eger islam getirin, musulman bolun bilen işimiz ýok. Soň olar kaladan düşüp hemmesi musulman boldular. Ana bir meswagyň bereketinden bir kal apetih boldy. Şo jahatyndan Peýgamberimizin sünnetlerinde müňlerçe hikmetler munda derç. Her bir sünnetinde. Eswaku mataratul lil fam we mardatun lir rabb. Öyle bir kalanyň ödüşü meswak sünnetiň bereketinden, şerafatynyň bir kala apetih bolan eken. Meswak agzy pak etýändir, Hudaýy hoş etýändir. Şeýerde bir başgadan bir wakia zikr etdiler, ona meşdip ötün. Yani sünnete gustahlyk etýäniň akybeti. Bir insan Hudaýyň hasda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine gustahlyk etse, bi edeplik etse, bi hormatlyk etse, onuň akybeti näme bolýar? Onam şeýerde eşdip ötün.
Allama İbn Kesir rahmetullahi aleyh El Bidaye ve Nihaye diýen taryhynyň 15-nji jildiniň 411-nji sapgasynda bir wakia zikr etdirler. Allama İbn Halkandan nakl edip. Fikir edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine gustahlyk etýänleriň, sünnete biedeplik etýänleriň, sünnete bihurmatlyk etýänleriň akıbetine rakamly o barada bir wakia eşdiň. Bu wakiany kim ýazypdyr? Allama İbn Kesir rahmetullahi aleyh öz tarihi meşhur maruf tarihi ki dünyada El Bidaye ve Nihaye 15-nji jildi 411-nji sapgasynda ýazypdyr. Bu surada Ebu Salama diýip bir adam baty diýipdir. Bu surada Ebu Salama diýip bir adam baty, şunuň ýanynda meswagyň fazileti beýan bolup diýipdir. Ol adam aýdypdyr, el-iyadu billah, men mun diýipdir, sürrünime istimal ederim diýipdir, kasam içipdir. Yani men bu meswagy diýipdir, götüme istimal ederim diýip kasam için eken. Soňmasa kasamyndan hanys bolmajak bolup meswagy diýipdir, götüne sokup çykart diýipdir. Her wagtdy kelseň şondan soň ol adam hemişe garnu, mahraje, dert çekýärdi diýipdir. 9 ay ötenden soň ol adamyň özü bir çöltüçin şekillik bir zat dogdy diýipdir. Çöltüçin şekillik bir zat dogdy diýipdir. Kellese balygyň kellesi şekillik, guyrugy tuşanyň guyrugy şekillik, 4 aýagy baty, 4 dişi baty. Şöyle bir zat şol adam meswaga bir hormatlyk, bir edeplik eden adam 9 aýdan soň şöyle bir çöltüçin şekillik bir zat dogdy diýipdir. Onuň kellesi bolsa balygyň kellesi şekillik, onuň doganyň. Onuň guyrugy bolsa tuşanyň guyrugy şekillik, 4 aýagan bar eken, 4 dişem bar eken. Ondan soň şol haýwan dogandan soň 2 gün zinda galan eken. Hadal haýwan qatalani we qatta am'ai şo diýip aýtýar eken şol adam. Şol haýwan meni öldürdi, meniň içegelerim ýyrtdy diýip. Soň 2 günden soň ol ölen eken. Emma ol haýwany hem ol adamyň Ebu Sulamy diýen adamyň ogly qakyp öldüren eken. Şol wakia 665-nji hijride waki bolupdyr. Şu Busranyň mahallada ýaşaýan hatipler hemme kimler bu qadiýadan äga bolan eken. Bu wakia 665-nji hijride şol Busrada ýaşaýan adamlar hemme şol hatipleri ýagşylar şol kıssadan äga bolan ekenler. Ana görün bu sünnete bir hormatlyk etýänleriň, bir edeplik etýänleriň akıbeti şeýle berbatlyk bolar. Hala meswaga bir hormatlyk edip ol insan närakam halatlar üstüne geldi ki ahirinde özüniň bir hatarnak halatda ölmekligine bais boldy. Berhal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde her sünnetinde müňlerçe hikmetler, müňlerçe faydalar bar. Es-suwaku mataratul lil fam we mardatun lir rabb. Meswak pak etýändir agza, hoş etýändir Hudaý.